Günor Ukrainada ortaççı separatistler Debaltseve şäheriniň golaýyndaky Çornohina şäherçesiniň kontrollugyny öz gödäwçiligine geçirenliklerini öňe sürdüler. Separatistler 19 fevralda Azatlyk radiosuna beren maglumatyny şäherçäniň kontrollugyny öz gödäwçiligine geçirendiklerini aýtdylar. Ermenistanyň paýtagty Yerewanda hime zawodynyň häzirki we öňkü ýüzlerçe işgäri öz aýlyk haklarynyň berilmegini talap edip ýürüýüş geçirdi. Käbir işgärler kompaniýanyň özlerine 2 ýyldan bäri aýlyk haklaryny bermeýändigini aýtdylar. Täjik paýtagty Duşanbede Täjikistanyň Içeri işler ministrligi neşe gaçakçylygynda ele salynan ýüzlerçe kilogram neşe terişdesini otlady. Ministrligiň medeniýet sözçüsiniň aýtmagyna görä Täjik resmileri jenaýatçylykly işler bilen baglanyşykly 79 wakada ele salynan 600 kilogram çemese narkotik terişdesini otlapdyr. Täjikistan owansanda öndürilen neşe terişdeleriniň Russiýa we Ýewropa geçirilmegi üçin ulanylýan umumy ugur hasaplanýar.